Assalamu alaykum. Garaşsyk hemişelik baky bir tarap watanmydan eşretli ködürini görüp ýaşaýan mehriban ileşler. Joşgunyň buýtonjyň ilhamyň dolup daşaýan bu bagtyarlyk döwrüne ýanglanýan hoş owady namalaryň belentden ýanglanmagyny tüýsürekden arzuwlaýar. Türkmen sunugatyny ösdürmekde, onu gorap saklamakda, onu geljekki nesile ýetirmekde halipa şäherlik ýoluny giň germe iýeden mehriban gahrman arkadagymyň janynyň sag, ömrüniň uzak, iyli urt bähwetli, bütün dünýä ähmiýetli tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Mehriban ileşler şeýle ýaşy arzuwlar niýetler bilen Türkmen owady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp her hepden duşanbe güni ýaýylma berilýän kämillik ýoluny atly aýdym sady gepleşigimiň täze sanyna tomuş etmene çagyrýar. Mehriban ileşler bide tomuş edýän tomuşçylar gepleşigimiň her gerek sanyna ýerlerlikde tomuş edýän bolsaňyz bilýänsiňiz, biziň gepleşigimizde gatnaşýan ýaş, zeki, naýdymçylara sadan ýigitlermide özüniň bir halipa maslahatyny, özüniň bir syny bermek üçin biziň gepleşigimizde halipalarymyň biri gatnaşýar. Ine gepleşigimiň bu gerek mihmanam Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow gatnaşýar. Halipa ilki bilen bitidi gepleşigimizde hoş gördük. Tamam. Türkmen iliniň her bir günleri mehriban arkadamyň saýatyny ajaýyp toýdur bayramlara betlenýär. Ne eýer arkadamyň saýatyny gödel diýarymyz güllüýär. Aýdym sadymyda şeýlekem dörejülügimizi hasam giňeltmek üçin mehriban arkadamyz atalyk aladalar bilen döwrümidi güllüýär. Gepleşigimiň başynda halipa aýdymçy kalbyndan çykjak bir ajaýyp arzuwlary iýleşlemede beýan etmegini haýyş edýär. Sağ olun ilk bilen Türkmen owady teleýilim agly dörejeli işlerlerine sağ olun maýdyan tebiäbi. Şular ýaly ýaşly hinlemede oglanlarymyz. Onu da ussat sadanlaryň näme? Bir zanly ýagdaýda aýdymy sady ýerine ýetirilen hasam bir sunugat kämil derejä bar ýa-da. Elbetde näme biziň Türkmen sunugatymyzyň gedeniň hakky gornary sözüň başyny gahrman mehman kadamyny köp sağ olun maýdyan. Tebiäbi näme biziň ussat halipalarymyz şu din jalşdaky ussat halipalarymyzdan başlap Kizik çağalamyda merzen nänelemeden başlap şugun köne bilen sunugat medeni işgärmede gahrman mehman kadamyň bu döredip beren giň mümkinçiligi diňe sunugat meýdanyna öz bir päk zähmetiň bilen kämil sunugata gol berip halkymyza ilimide günümizde mehman kadamyna hyzmat edämek galýar. Şular ýaly bir giň mümkinçilik göretip beren mehman kadamyna öz bir bagyş kalbymdan köp sag bolsun aýdýan jan sag bolsun. Belent baş aman bolsun. Öňümizde tutuljak ulul toýlamda gahrman kadam daşyny jewis bolup bütün iyilimi de günümüz bilen toydan toya varmak hemmemde müyesser etsin. Köp sağ bolsun aýdýar. Halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ajap aýdym sağlangyryňam höwgürni köp bolmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Inni halipa bide tomoş edýän Türkmen owady teleýiliminiň muşdoklary kämillik ýoluny atly gepleşigiň bu gedekki aýdymçy mihman kim kadyp garaşýan bolmaklary mümkin. Eger mümkin tanşa daýly. Mehriban ileşler edýär tomoşaçylar gepleşigimiň bu gedekki mihmany Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň ýaşaýçysy Uwanç Hydyrowy bir gepleşigimizde çağırdyk. Eger mümkin bolsa, sadan niýetlerimiz bilen bilelikde sahnamyzy bedemegini Uwançdan haýyş edýär. Assalamu alaykum Halipa. Assalamu alaykum Kemal. Menim siziň kämillik ýoluny atly gepleşigimde bir näçe halipalardan miras alan Türkmen halk aýdymlary bilen geldim. Eger mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Halipa men häzir ýerine ýetirip berjaýdymlam. Beýik şahyrymyz Mahmurat Hamydyň sözlerini Joş gelse hem de bady sawany görsem diýen aýdymlary ýerine ýetirip beräýin. Başladı. Dünyada işler köp ençeti yaman. Ay dünyada işler köp ençeti yaman. Bir oldur yer
qahır coş gelse ey aşıklar ulul ahir zaman yardan ırak düşüp ara daş gelse vah vah daş gelse ay dostunu saklaman iptin kalmasın düşmanın eglime sırrın bilmesin ey ağaçtan algın bir olmasın iş müşküller ağlamada duş gelse duş gelse duş gelse oh lady oh lady öyüm olsa demir qalada onat öyüm olsa demir qaladın tapar acıl emir gelse Allah'dın ey hakikler yüzden ermez biladın hak buyruğu bilen başa daş gelse vah vah daş gelse ay baktım sözlü aklın yetince kıyamatın adın bikar yatınca ay tamududur te dünyadan ötünce yağışı yedi irvet hatın duş gelse duş gelse duş gelse oh lady oh lady ay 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 tamududur armağanıdır te dünyadan ötünce yağışı yedi irvet hatın duş gelse duş gelse duş gelse Haydi
görse Bakavetdigin mihir kulal Vin bağanı görse Zandele zahan seyda Zandelo zahan seyda Munun ne var peyda Yedi dağ yedi derya Del dünyanı görse Yedi dağ yedi derya Del dünyanı görse Manglayı arşa teştir Manglayı arşa teştir Adına kaleme paştir İki cahan meteştir Arap babanı görse İki cahan meteştir Arap eydamanı görse Mağtımlı hoş olsa Mağtımlı hoş olsa Akta didem yaş olsa İmanım yollaş bolsa Barzım keveni gördüm İmanım Barzam keveni gördüm Arap dumanı gördüm Arap ey dumanı gördüm Köp tawal guwanç, owadyň belen tordan köp tawalyň sadan ýetlerimiz. Ne halipa guwançyň usatlyk bilen ýerine ýetiren özüniň bir sadanarlar ýigitlerle bilelikde aýdymy saatlara utkoşturup ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlaryny diňledik. Ne halipa guwançyň ýerine ýetiren aýdymlaryna şeýle hem sadan ýigitlerimiň çalan saatlaryna özüňiň bir halipa maslahatyňy aýdaýdyň. Türkmenwatylary menene kämillik ýoluny atly bir ýemnäçe şeýlere dowam edip oturan gepleşikde şu. O zihinle bizde çykýa oglanlar bar, aýdymçylar bar, bagşy oglanlar bar. Şonýal sadanlara näme madam toý bayramlarda çalyp beren sonra ustatlyk kämil derejede şu aýdymyň bir bagşyň daşyny dolap gow çalyp oturýarlar da. Turgunluklar gow. Aýdymçym näme jygymy gownçy diýip diýe. Gow ses bar eken şu diňledik ki bol beni ýetaty ýerine ýetiren aýdymdan iki sanaga matym praýyň sözlerini joş gelse diýe bat sabany görsem diýe. Elbette näme şuat men goňşda bir özümde galdyran täsir we sesiniň öwrümlerini bir bagşylyk ýol bar da bir näçe ýollara bölünýär.
Şu wagt bir hili sisini erketmek diýär-de o gaýnawlar jukul bilen barmalygyň esasy özününi damana ýolunyň Balkan wady Serdar şäheriniň ustatlarynyň aňyrdan gelen halipalar ýolunyň aýdymlaryna esas ýykyn edýän ekenler. Ýöne owadan bir esasy bagşana emas ses gerek-de. Ses gerek, ýatgyşlyk gerek onuň. Ýa-ni taýynlyk pursatlarym aýdymlarda ýa-ni gördüm. Bir de saat diline diýär, çetwert diýä aşağı aýdym aşagyny ýokardan bir gaty bir bagş saýlýar-da. Seslerde erkedip barýan ýerlerini. Şu zatlara çemeleşýän eken. Men diýjek bilen o zatlary bir günüň ýa bir aýyň dowamyna alynýan zatlar delken toýhanalar bilen, bayramlar bilen onda da ýa sadanalar bilen bile gaty turganyşyk edende ve şon ýylyň dowamyna da bolýar diýsem men ötüge geçdigim bolmaz. Sebäbi şon öz sesini şo ýola goýup sen bilen deň sadanalar. Şoňa da çemeleşýär. Berekellah diýdim mele sebäbi günü aýdym aýdyr özünne dälle gow ses ögrümlerine barıp owadan aýdym etjek bolup çemeleşýär-de. Şu zatlaryň artykmaş tarabyň gow sesiň bar. Bolma sahnada gelişip duran öz sahna medeniýetine laýyk gelişigi bar, durky bar. Kaýdymda da şonu bat saban görsem diýen aýdymyna da şol ögrümleri sadanlary alýan ekenler. Sen ýaş oglan, gelecekde de şol owadan ögrümleri sesiňde bundan meýlem gow erkedip bir owadan aýdymlary halkymyza şu ýaýlymlaryň üstünden toý baramyzy getirsen diňe özümizde dinleýijilerim lezzet alyp dinler. Onun näme bagyş bir aýdym saz bilen zat bir günne ýa bir ýylda iki ýylda ýetirilýän zatlar diňe öwrenmeli halipalary. Kim halipaň dinleýän bolsaň şu ustatlygyny özüne geçirmek üçin kän turganyşyklar gerek. Esasen näme bagyş sazyny gulakdan dinläp alýar-da. Gelecekde näme esasy şu kän birleşerdiň. Esasy hes bar, owadan gaýnawlar bar, erkedýän. Geleceğin boldun. O aýdymlary halkymyza bir towgat edip berseň şolar ýa owadan gepleşiklerini süýler. Köp sağ bolsun Aýdýat halipa. Dogrudan hem halipa bilen gepleşimiziň adynyň belli bolşaly kämillik ýoluny atly gepleşimde gatnaşýan ýaş deken aýdymçylarym şolar ýaly gepleşimde gatnaşýan halipalaryň öwüt nesihatyny, halipa maslahatyny alyp gepleşiklerimiň her gedek sanlarına da aýdyr gatnaşyp ödüniň bir sadanarlar ýigitler bilen bir näçe türkmen halk aýdymlaryny täze bir öwüşgünde şolar ýaly ajaýyp sahnany bedäp halk köpçüligine ýetirilýän şeýle hem şu gepleşiň üstü bilen bir näçe türkmen halk aýdymlaryny gönden gün iýleşdirmeli dinläp bilýär. Yine bir gowdady Kemal esasy bellemeler dinleýijilerimiz bilýär türkmenawty janly ýagdaýda ýerine ýetirmek we saz çalmagan bagşyny gaty bir bagşyny aýdymçyň saýlýar da şu zatlar. Şoň üçin näme ady bir gepleşiň uly kämillik ýoly. Halipelerden gelýän sunugatymyzy ýoýunmadan estrada ýoluna geçirip bu sunugatymyzy halkymyza gaýdyp bermek. Sebäbi sen dogry aýdyp dogry öwrenseň tenini öwrenýän ýaşlanmadan şol aýdymlary dogry öwrenýär-de. Şoň üçin bir güwn etmeler az kim aýdylýan bellikleri ýöne hemmede turganyşyk gerek, wagt gerek. Sünni bardy we diýenim. Türkmenowadynyň edip muşdoklary Türkmenowady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän kämillik ýoluny atly aýdym sadly gepleşigimiziň bu gedek mihmany Guwanç Hydyrowyň ýerine ýetirmeginde sadan näýitlerini bilelikde häzirki ýerine ýetirjek aýdymyny dinläliň, lezzet alalyň. Leşme, gıyrat beni sanlı bile, beni yetir. Çöl yerlerde soğukluğuna kalmışam, gıyrat beni sanlı bile, beni yetir ey boy. Kakayına Zidana şanını kıyına Yakayın boy yakayına Getirime benim öylem bakayım boy bakayına Gıyrat beni şanlı bile Seni yetir ey boy.
tevr boy tevr yetip yaramada melhem edevr boy edevr Ollayıvam gör olaydı el tevr Bıyrat beni şanlı bile seni yetir yetirey boy Ollayıvam Ollayıvam el tevr boy el tevr Bıyrat beni şanlı bile seni yetir yetirey boy Boy yetir yetirey Dedim ahru yara yar dedim Demedim ahru yara yar dedim Bin arzu çeker mene yar dargıli Ahırına bir mertebe var deyip Bin arzu çeker mene yar dargıli Ahırına bir mertebe var deyip Bin ardu çeker mene yar gargıli Binamda kalmadırışın yaratı Ah yar yaratı Gitinim ollum aşık oğlarının ferdi Gididem gözümün ağı qaratı Ben ardu çeker mene yar gargıli Yar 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 gargıli Yar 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 bahı şirin gülü Hey dinleylemin Mecnun çölleri gelirime Ah yar gelirime Pinşirin min pirhana dağlar kadar min Kabul ettin şirin canı dölürüme Min ardu çeker mene yar gargıli Kabul ettin şirin canı dölürüme Min ardu çeker mene yar gargıli Radir felir vicdan ilinne Radir felir vicdan ilinne Tireledim baksatının gülüne Uçururdum yarın içe bileğine Ben ardu çeker mene yar gargıli Yar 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 gargıli Yar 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 bahır şirin gülü
Gepleşimizin mihmany Guwonjuň ýerine ýetirmegine, sadan ýigitlerimiň ýerine ýetiren ajap saatlaryna öz synyňyzy halipa maslahatyny aýdaýsyňyz. Bu mana şu kämillik görnü gepleşime Türkmenova telelimine şol gepleşke bir mehriban iýleşsemiz, jan köýürli bir iýder diňlenýän gepleşikde. Elbetde näme mehriban gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen ýa bir näçe ýyl bäri bir näçe ajaýyp zehinlerimiň ýüze çykmagyna kämil tunutmyda gol berýän ýaşlanmada bu gepleşikleň biri. Elbetde näme şuňa Guwonjuň dirfam inimizne bir ýaş oglan tuwlamy sadanlara ýa öz aydymlaryny bagşyny bir dol ýagdaýda gollap, joşgunly bir sesler bilen alyp gollap oturýarlar da. Elbetde şu gün näme Guwonjuň ýerine ýetiren aydymlaryna maktubul praýan sözlerini halk aydymlaryndan ma, şonu ýaly halk defsanlamada ýüzlerini aydymlarda görür şahadetleriň sen ýetirdiň aydymyň ýerine ýetirişi, olam asl nusgasyny bir dutarda aýdylşyndan bilýär bolýan, estrada ýoluny bir täze uşgunlar bilen, ýa-ni her sözümde belläp geçdim. Hemme aydymyna mümkin bolýanyň ses öwrümlerini bir bu perdelere, seslere barıp almak çemeleşýärde. Olam näme bir gowluk ösüş adamlar kämilleşmek üçin ýöne näme esasan şol Guwonjuň ýerine ýetiren aydymlaryny sesi aydym ýumşak aýtýan eken, ýumşak taza siňip aýdylarına bir hil aydymlar owadan bolýar, dinlejisine öz täsirini ýetirýär. Şonu ýalym sözleň durus bolmaly, aýdylýan gelýän şahirlerimiň sözleri. Şu sözüm näçe açyk aýdyp dinleýjä ýetirseň sözüň güýjüniň bir hasa bir dinleýjä barmaklygy, şonam sesi öwrümlere salnanyna, şu öwrümleri süýjü öwrümleri kän edesi gelýär aýdymlaryň içinde. Olam gowy häzir näme bir arasynda bolýany we bolmaýany bar. Ýerim çykymlar dökmän näme bolýar da ýaş oglanlar gelecekde näme kämilleşirler hazır dinlejisini tapar diýip ümid edýär. Şonu ýaly mene biziň bu ussat türkmen halkymyza, bütün biziň ilmide günümizde nusga goýup gidilen Türkmenistan halk artist Tagagan bir aydymlarynyň öwrümini gara gözü diýen türkmen halk aydymlar. Ýa ol aydymlarym näme halkymyzyň aňyna siňen biziň öz utarda ol aydymlary ýerine ýetirer. Ýöne gara gözü diýen aydymy oglanlar bilen işläp bilir, bir esas kakularyny üýtgedip durlar. Häzirki zaman sagyrlaryny ýöne bunu sahaga ýerine ýetirenni 4-nji 5-nji perdeden başlanyşy ýaly diňe ýokalgyna joşgun berip bir şeýle dawaralaydym da. Şonu ýalyna şu wagt sagyrlara geçirip aýdypdyrlar näme ses perdeleri, şu perdelere barýar, men kakwy üýtgän soň hakat bir ýokary derejeli aydym bolmandyr. Men diýjek bolýar, çekүү perdelerine seredende bir aýtmany mümkin görüp özleri oglanlar bilen işleşenlerle de şu estrada ýoluna geçirmek. Edilwara on aslyny sözüni aýdylan ýagdaýdan kynçylyk çekilen hak. Ýeňilrek bolupdyr, olam näme ýa-ni häzirki zaman sagyrlaryna geçirilenine elbetde kakwy bir joşgun bermek üçin, depkin bermek üçin şu perdelere barylýar, onu ýöne ýasy dutarda aýdylşy. Şu ýokary perdelere baryp, iň ýokary seslere çeli barylýan aýdym da. Şoň üçin men şol täsir menne galdyrdy, onu dinlejilerime de özleri biler. O dinleyici halipalarımız. Diyecek bolýanym näme täze uşgun bilen şu wagtky biziň döwürmizde türkmen toýlamyzda şol ýaly depkinli, kakul aýdymlar hazam bir dinlejine täsirini ýetirýär. Mumman aýdanda owadan sesi bar. Bir gowy öwrümler, gaýnawlar alasy gelip çemeleşýär. Bu zatlaryň bir gowlugy da, öňe gidişligi. Mumman sene ses bar, gaýnawlar bar, öwrümler bar, hemme zat bar. Diňe taýinlamaly, onuň näme edil şu günkü döwrümizden aýdymçylarymyzdan görmeli, hukman dinlemeli, goýdymçylarymyz ýöne onun alyp bir zatlar kämillik ýagdaýda etjek bolýan bolýan. Onuň sen sesinde bolýan zat menne bolanak, hemme adamda hemme ses öwrümleri bolanak da. Şoň üçin öz sesine gelýän zatlar alarsyň onu hazam owadan bor. Esasat gaýnawyň bar, owadan sesiň bar. Aýdymdan gorkaňak, dogumly ýapyşýan oglanyň bilen taýinlan gowy diňe kämilleşmeli. Diňe öňe düşüklik hakykatyny gotmada gol berip şu Sunut meýdanyna çykan soň dogrudan bir gowy aýdymlar ýerine ýetirip halkyň sagyrlaryny alsan bagşladandan iň ullukan alkyşam şol berekellasam şol bolýardy. Halipa gepleşimiň şu ýerine Guwonja şeýlerak bir sora bilen ýüzlenesim gelýär. Şu bagşçylyk ýoluny, bagşçylyk sunutyny näçinji ýyllar bagşçylyk sunutyna gadammasyn şeýle hem şu bagşçylyk ýoluny halipan kim? Kemal bagşçylyk ýoluny men hat kiçik ýaşlarda 5-6 ýaşymda ham gadammasym. İlkinji halipam Bayram Aşirov Balkan welaýatynyň Balkan şäherine molim bolup tähmet çekýär. Şeýlekem haýsy sadrolary çalmakdan başyny çekýär. Sadrol çalama. Geljekde näme halipa bir näçe sunwat ýoluny, dörejilik ýoluny
Onjam halipalar dinläp bir näçe sadurlar çalar diýen umydymyz var. Şeýlekem gepleşiklerimizde gaýdylar gatnaşyp halkymyzy begendirer diýen tamamy var. Halipa Sawolun beren maslahatyny gelecekde halipalardan bize miras alan aydymlar has kämil görünüşini ýerine ýetirer. Fursatdan peýda alan biz ýaşlara öz medeniýetimiz, sunatymyzy açyp görkezmäge uly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Ine halipa gepleşimiziň dowamyna ýerine ýetirilen aýdym sagallar dinledik. Öz halipa maslahatyňyzy sadan nigitlerimizi şeýlekem gepleşimiziň mihmany ýaşdaky aýdym şeýmiz goňja öz halipa maslahatlaryny berdiňiz. İlk welene Türkmenowat teleýilim dörejilik toporunyň adyndan gepleşimizde gatnaşan üçin köp sag bolsun aýdýar. Gepleşimiziň soňuny halipa kalbyndan çykýan, bagyş kalbyndan çykýan bu ýetençli gurrunlygyny mümkin bolsa iýleşlemede beýan edýäňiz. Hawa sawolun Kemal doğrudan Türkmenowat teleýilimine şular ýaly ajaýyp gepleşikler. Bir näçe diýen biziň halkymyzda bir näçe ýyllar dowamyny gahrman arkadamy saýatyny bir kämil sunugotymyz bolsun. Owadan gepleşikler iýleşlemede ýetirilýär. Elbetde bu zatlaň aňyrtyna biziň mehman gahrman arkadamyň türkmen medeniýetine, sunugotyny, onu da halipa şähertlik ýoluna dikeldik beren giň ýolunyň bir esasy şuň kunna gowunulýan gepleşiklerin bir dip aýdasym bele. Elbetde näme sadan olanlara ýa sag bolsun maýdan täbäbi bagşyň ganaty elbetde sadan bolýar. Uçur ganatyň sadandan bolmasa bir joşup duran ýa sen bir niden aýdym sadara çemeleşende şu taýdan sana bir gortgy berjek usta sadan alan bolsa aýdym aýtmagan bu bolýar. Odan aýdymlarym ýerine ýetirilýär. Esasana köp sag bolsun aýdýan sadan olanlara elbetde biziň hemmämize türkmen sunugotymyzda hak howunlarymyz gahrman mehman arkadamyz öz adymdan bütün maşgalamyzyň adyndan bir gahrman arkadam köp sag bolsun aýdýan şular ýaly käbil sunugotymyza gol berýän ýaşlaryň bir bundan meýlem kän bolup şöyle ajaýyp bir teleýilimden üstü bilen türkmen toýlamyzyň beze bolup türkmen halkymyza mehman gahrman arkadamyza hyzmat etmeklerini tüýsürenden arzu edýän goý gahrman arkadam jany sag bolup mehman prezidentimiz saýatyna diňe görjegimiz toýdan bolsun mehman ýerleşer. Köp sag bolsun aýdýas halipa joşkun narduwlaňyz buýdan şuledeňiz elmydama şu watanymyzda gödel diyarımızın vasp edýän ajaýyp aýdym sadaňyň högüriniň köp bolmagyny şeýlekem dörejiliňizi bedejek ajaýyp aýdym sadaňyzy bile ne ogulluňyz we tüwelemi türkmen toýlaryny bedäp duran şolarla birlikde ajaýyp aýdym sadaňyň hasam bir öwrtüniň giňemegini tüýsürekden arduwlaňyz hasyl boldy. Köp sag bolun. Köp sag bolsun aýdýas gepleşiklerimiziň innik sanlaryna gatnaşman bir näçe ýerine ýetirjek ýaşdaky aýdymçylarymyzda sadan nigitlerimizde de öz halipa maslahatyny berip durmagy tüýsürekden arduwlaýar. Sag bolun. Edil tomaşaçylar gepleşimizde berilen wagtdan tamamlanıp barýa türkmen sunugotyny ösdürmekde, onu gorap saklamakda, onu geljekki nesile ýetirmekde, halipa şähertlik ýolunyň giň germe iýeden, mehriban gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyly ýurt bähwetli, bütün dünýä ähmiýetli tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Türkmenowat teleýilimine görüşýänçä hoşda bolan mehriban iýleşler.